Daşuguz şäheriniň orta mekdeplerinde şoňlar izli-izine ýygnaklar geçirilýär we okuwçylaryň terbiýesine degişli meseleler uly derejede gozgalýar. Enatalar öz ýetkinjek gyýlaryny daşary çykarmaga gorkar. Muňa ýaňy ýakynda ýokary klas okuwçylarynyň arasynda bolan paçygaly waka sebäp bolupdyr. Okuwçy gyýz oglanyň psihotrop derman serişdesine ulanmagy, gyýzyň ruhy hastahana düşmegine oglanyň tutsak edilmegine alyp bardy. Adatlyň Türkmenistandaky habarçylarynyň anyklanan maglumatlaryna görä 5-nji mektepde 8-nji klasda okuyan okuwçy gyýz we 14-nji mektepde 10-njy klasda okuyan oglan psihotrop derman ulanypdyr. Ýaş ýetkinjekleriň arasynda bolan yaramaz waka tat tutus şäheri ayağa galdyrdy. 14-nji mektebiň 10-njy synpynda okuyan oglan tanysynyň öýüne barýar. Oglan energetik içkä psihotrop dermandan 5 tabletka ýokary doza goşup, gyýzy dermandan serhoş edip, öz jynsy bähbidine ulanmagy maksat edinýär. Aşy köp dozadaky derman gyýza erwet täsir etirip, ol özüniň gyzýandygyny aýdyp, dermanyň täsirine çydamaýar. Gyýz ýalaňaç köçüde 500 metr ylgap, Sabat kanala özüni oklaýar. Muny gören saýatlar tiz kömek we adatynda sır ýagdaýlar gullugynyň halas edis toporlaryna jaň edýärler. Dip habarçymyz şaýatlary we ýagdaýdan habarly çeşmelere salgylanyp habar berdi. Bu hadise 22 aprelde Daşowdyň ýer içinde çumny diýilip atlandyrylýan ýaşaýyş toplumunda 5-nji mektebiň golaýynda ýüze çykypdyr. Gyýzy halas etmek başardypdyr, emma bolan ýagdaýy onuň ruhy halyna erwet täsir edipdir. Gyýzy kanaldan diri çykaryp almak başardy. Ýöne Lukmanlar onuň ruhy ýagdaýynyň yaramazdygyny aýdyp, onu ruhy keseller hastahanasyna ýatyrmaly boldy. Dip habarçymyz yerli çeşmeleri çetirlýär. Habarçylarymyza ma'lum bolan maglumatlara görä oglan tutsak edilipdir. Bu waka degişli derňe we polisiýa, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri we şäheriň bilim bölüminiň wekilleri çekilipdir. Şol burakda habarçymyz şäherde adamyň psihikasyna täsir etirýän dermanlaryň gyzylyn sowdatyna garşy hiç hili çäre görülmeýänligine ünsü çeker. Demir ýol köçesiniň ugrunda parfe dukanynyň golaýynda psihotrop dermanlaryň açaçan sowdatyny edýänlere hiç bir çäre görmediler. Habarçylaryň 30 aprelde anyklamagyna görä gyýz ruhy keseller hastahanasynda saklanýar oglan suwda çenli Deslapky tutsahanada galýar. Adatlyk radiosy hadise bilen bagly şahslaryň we çeşmeleriň atlaryny agdamakdan saklanýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä hadisanyň netijesinde gyýzyň okuyan 5-nji we oglanyň okuyan 14-nji mektepleriniň müdirleri we müdirleriň terbiýeçilik işleri boýunça orunbasarlary hem wezipelerinden boşadylypdyr. Şaýatlar hadisanyň iş wagtynda bolmadykken bolsa, jogapkärçiligiň mektebiň boynuna atylandygyny belliýärler. Mektep bilim ojagy terbiýe ene atanyň jogapkärçiligi. Pedagoglar ir saat 8:30-dan 17:00 çeli mektebiň çägine bolan hadiselere jogap bermeli. Emma mektebiň derwedesiniň daşyna bolan hadiselere mugallimler jogapkär däl. Dip Daşowdy çeşmeýär. Bu waka tutuş bilim puwdagyna erwet täsir ýetiripdir. Etrap mektepleri enatalar bilen ýygnak geçirip, tertip düzgün edep terbiýe meselesine aýratyn üns berip başladylar. Enatalar hem dowula düşýär. Gyýzlary bar bolan enatalar stres astynda we panikada. Olar bu wakadan soň çağlaryny arkaýyn köçä göwürmekden gorkýar. Dip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda ýetkinjekleriň esasan hem ýokary klas okuwçylaryň arasynda bolýan dürli paçygaly wakalar wagtal köpçülige ma'lum bolýar. Geçmişde 2000-nji ýylda Lewapda soňky jaň dawarasyndan öň 3 mektep okuwçysy özüni helakläpdi. Aşgabatda mektep okuwçysy özüni 4-nji gatdan aşağı oklapdy. 2002-nji ýylyň Tomsonda Lewapda 4 ýigit özüni helakläpdi. Mundan başga da mektep okuwçylaryň arasyndaky göwrellik hadiseleri we neşe hem psihotrop derman ulanylmagyna degişli ýagdaýlar ýüze çykýar. Türkmen medeniýetinde paçygaly wakalar barada düýpden habar berilmeýär. Beýle hadiseleri türkmen häkimetleri hem kommentirlemekden ýüze berýär. Problemalary resmi derejede boyun almaýan türkmen häkimetleri ýagdaýa mekteplerde ahlak terbiýesi baradaky sapaklary geçirmek we gyýzlary ýygy-ýygydan ginekologiýa barlygyna mejbur etmek çäreleri bilen çemeleşýärler.